Türkmenistan'ı yeketek maşinini yaşmı. Dosoglarım Sarıgıstan geldi. Belki sanatoriyamıza, Bayramal sanatoriyasına Dynjalmana. Şu maşinle gelipdir de Renault Laguna diye, Renault da diye. Sarıgıstan oğlanlar bana berdi. Inni yağ çalışmalı vaqt gelipdir. Bu maşin biz abzor alır, nesip bolsa mekanikadır bu ikilik motor. Yağ çalışmanı geldi. Benim Green Hill yağ maslahat verdim. Oğlanlar. 5 vilayette satılyandır. Men şu yerde nomerlerini koyacak. Fermancan me nesip etsin. Birinci zamana maslağa menden padarka. Sağ ol. Alyan, kuyuk göryan, soňam aýdýan. Çok ben böyle. Nähile kolu. Real näýöne hakykatdan baka bergin. Gow bolsa gowdy, erwet bolsa erwetdi. Kuyuk gör, nesip etsin. Maşinam abzor alarsa oğlanlar. Bam başka şuňalyk maşin. Gören ýeriňiz barmy? Türkmenistanda yeketek diýe. Sarıgyslara salam aýtja Ferman. Hemmeňize salam Sarıgysda oğlanlar. Ara Fermandan sorarsyňyz, Sarıgysda da satylýandyr. Bayramallı Green Hill nirde var dip soranlar üçün 30 ýaşyny çylşangandy. Garawymyzda ne var? Şu ýerdäki ýa çalşanlarda da var. Başga ýerlerde de var. Aýlanyp göreň. Tapmasaňyz bärik gelip çalşdyran ýaňyzy. Janyňyz sag bolsun.